Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 30 ýanwarda Balkan vilayatyna edýän iş saparynyň dowamyna Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisini geçirip, Gorunmak ministrini käýinç berdi. Türkmen Medeniýeti mejlisde harby we hukuk goraýjy edarlaryň 2018-nji ýylyň 1-nji aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijelerine teredilendigini we ýakyn geljek üçin wezipelerin kesgitlenendigini habar berýär. Mejlisiň başynda Gorunmak ministri Ýaýlym Berdiýewe söz berildi. Ministr harby özgörtmeleriň barşy şol saganyny ýurdun harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlarynyň binýadyny berkitmek goýunça geçirilen çäreler barada maglumat berdi, TDK-nyň habaryna berilýär. Emma muňa garamazdan prezident Berdimuhammedow wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikler üçin Gorunmak ministri Ýaýlym Berdiýewe käýinç eglan etdi. Habarda işde goýberilen kemçilikleriň jikmejiklikleri hakynda hiç zat aýdylmaýar. Şol wagtda döwlet başçylygyny ýurdun ýaragly güýçleriniň düdümlerini döwrewap derejede enjamlaşdyrmak, harbylaryň gulluk, ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak meseleleriniň hemişe üns merkezinde saklanylmagyny tapşyrdy. Türkmen goşunynyň täze ýaraglar we tehnikalar bilen üpçünçiligi barada aýdylanyny Prezident Berdimuhammedow soňky wagtlarda ýygy-ýygydan terhet galalaryna sapar edýär we ol ýerde täze satyn alynan harby tehnikalar, döwrewap ýaraglar bilen tanışýar, olaryň käbirini synak edýär. Şeýle-de soňky ýyllarda terhet goşunlarynyň serkerdeleriniň we beýlek harby gullukçylaryň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmak programmasynyň çägini täze edara we ýaşaýyş jaýlarynyň gurulýanlygy habar berilýär. Yerli tinçilerin köpüsiniň tasdiklamagyna görä Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň Türkmen goşunyna berilýän üns sapar Murat Niýazow döwri bilen deňeşdirilenine kän özgördi. Eskerleriň egneşikleri naharlanşy gowlanyny Dedawşina agalyga garşy çäreler görüldi. Ma'lum bolýar Niýazow döwründe eskerler öýlerini azyk bilen üpçün etmäge borçly edildi we goşunnaky azyk etmesiligi eskerleriň terkerdeler we öňden gulluk edýän gullukdaşlary tarapyndan edilmegi, harby bölüm taşlap gitmäge mezur edilen eskerleriň türmäge batylmagy ýaly habarlar enatalary uly alada goýardy. Soňky bir ýylyň dowamynda bu alada täzeden güýçlerini we ogullaryny goşun gullugyna uğradan enatalar eskerleriň azyk bilen üpçünçiliginiň görnetini yaramazlaşandygyny habar berýärler. Çağam horlanmasyn diýip göteri bilen iýmitlerimi göterip ýurdun o çetinde gulluk edýän oglumyň izinden gatnamagy mezur bolýaryn diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy geçen ýylyň noýabryna Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Azatlygyň başga bir çeşmesiniň tasdiklamagyna görä harby ýolbaşçylar eskerlere goýberilýän ady gönümleriniň adaldylmagy netijesinde dören meseleleri enatalaryň hasabyny çözmäge çalışýarlar. Harby bölümleriň içinde hususy dükanlaryň açylmagyna ruhsat berdiler we eskerlerini şol dükanlarda bar bolan ady gönümlerinden satyn alyp öz başlaryna naharlanýarlar diýip Aşgabatly aýtdy. Şu ýagdaý sebäpli her kim esker oğlunyň ýygynyň baryp olary pul goýup gaýtmaga çalışýar diýip Azatlygyň söhbetdeşi sözüniň üstüne ýetirdi. Regiony ýakyndan syn edýän ekspertleriň pikirlerine görä Türkmenistan soňky ýyllarda iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýär. Howpsuzlyk Geňeşiniň Balkanyna geçirilen mejlisinde bu ulgamyň beýleki ýolbaşçylar hem hasabat berdiler. Emma ol hasabatlaryň hiç birine kemtir gaýdylýan ýa heniz dol çözülmedik meseleler agdalmady.